Üçlükler. Üç adamdan aşıny kıskanma. Mihmandan, yetimden, çağadan. Üç zat duydansız geler. Bagyt, ölüm, söýgü. Üç sani howandaryň var. Taňryň, ene ataň, ýan ýoldaşyň. Üç sani düşmanyň var. Gaharyň, ertire goýan işiň, nähak ynjydan dostuň. Üç zady ýok edibem, gizläbem bolmaly. Söýgüni, ukyny, ölümi. Adamyň häsiýetiniň nähildigini üç ýerde tanap bolýar. Ýolly ýoldaş bolup, goňşy ýaşap, ekin şärigi bolup. Üç ýerde kän eglenilmeýär. Agyr ýatan hassa sorulanyna, şum habar eltilenne, dilege barlanna. Akıllı adam üç adamdan hiç zady gaty görmeýär. Däliden, hassadan, ayaldan. Üç zady ýerine ýetirmek parzdyr. Acı doýurmak, adaşany ýola salmak, ötegçini mihman almak. 5 günlük yalançy. Köpü gören hormatly ýaşullarymyz bu dünýäni zymdyryp geçip barýan kiýgin kölegesine deňäp oňa 5 günlük diýilmeginiň sebäbini şeýlerek düşündirýärler. 5 günlük yalançy ol doglan, mektebe salam beren, öýlenen, perzende ýüzüň düşen, jynazaň okulan günleridir. Türkmençilikde halanylmayan 7 zat. Pederiňe, ene ataňa el götüren, watanyňa dönüklik eden, äriňe, ýan ýoldaşyna biýopalyk eden, zorluk bilen zyna eden, öz janyna gasp eden, serhoşlukdan ölen, egni ýasgynjak zonlukka ölen. Türkmençilikde salamlaşylmayan 7 pursat. Ayak ýoluna barylýan hajatxanalarda, hammamna, ýunup duran adam bilen, arak şirap içip serhoş bolanlar bilen, uklap yatan adam bilen, nahar ýyp oturan, egerde iýmit adyna bar bolsa, namaz okap oturan adam bilen, kesbisana oturan bol. Bagtsyzlyga alyp barýan 7 günä Taňra şek ýetirmek, galyp işler bilen meşgullanmak, biregi nähak öldürmek, süýtgorluk, ýetimleriň hakyny ýemek, watan gorawndan gaça durmak, wopaly dostuňa, ýan ýoldaşyňa ýarama söz aýtmak. 9 düzgünlük. Ata-babalarymyz 9 düzgünlügi ruhy ahwalat görnüşini göz öňüne getirip, onu şeýlerek jemläpdirler. Olar 9 düzgünlügi 3 ajy, 3 süýji, 2 kapyr, 1 musulman diýip kesgitläpdirler. 3 ajy: ölüm, aýrylyk, töhmet. 3 süýji: lewil, perzent, söýgü. Söýgü diýen düşünje bu ýerde giň manyda gelýär. Söwür ýara bolan, ene ata, watana, el bolsa, perzende, kesipkara bolan söýgü. 2 kapyr nefis gahar, 1 musulman imanlylyk. Abdul bol, seni gören däli saýsyn. Aç bilen dost bolaýyn diýsen garny doýur. Aç bilen işleme, dok bilen deprenme. Adama ne ıssy yarar ne soğuk. Adam vardır kızıl alman akşıdır. Adam vardır hayvan ondan yaxşıdır. Ağaç atamın önün öwrady talak. Ağlama ölü üçin, ağla däl üçin. Akşam olsa yet, sabah olsa git. Ağyın adı var, qaranyň dady var. Agyr batar, yeňil galkar. Agyr başly balanyň hormaty ziyada bolar. Akylly
Ağıl salyança däli oğlunu yürür. Akmak kör bir düşen yerine yine düşür. Alçak yerde yatma fiilalar, üskök yerde yatma yılalar. Alçak yerde depecik ödün dağ sayar. Altın eli bıçak kesmez. Altın gımmatın sirrap biler. Angırmak eşege yaraşar. Arkalı köpek qurt kapar. Arkasız köpek kuyruğun yapar. Ağır bol, suyu talıp iç. Ağırık arassalanar, adın arassalanmaz. Aşığı sinek ovazım saz gelir. Aşığın barlığı hiyalıdır. Aşık arsız gelek. Ata ene berse dadımlık, tanrı berse doyumluk. At al barlıdan gıydal yarlıdan. Ata menzil nedir, düz nedir? Ata oğlunu 10 yaşta biler. Ata senedi oğlu miras. Ulu göz bilen gıydal, yigitlik göz bilen atal. Incık gıyd äri barmaz. Oşk näz kereşme bilendir. Ya dostun çanağına var, ya çanağına dostun el. Ya tekdir, ya birkdir. Yaxşı aşqalandan yaman qarın yırtılsın. Yaqinin sözü yaradan ötür. Yaqinin yolun taqqalı bitmez. Yalanın düyüvi yalan olur, yalan olur, yalan olur.